Men adım Murat. Yıllar boyu erwedi işlerle meşgullanıp geldim. Yalnızlıklardan doğulu bu dünyada bütün ömrüm kişi hakkının nämediginden habarda geçti. Adamlar hakkında aytmanımda da ömrüm töwrüne küçüklerdir bağımda ağaçlanım hakkını yerlenmardı. Arkamda tonulap güne toplantı da İza yüzlerce hakkını yen adamdan mıqaldandığını bilmeyelim. Yöne bun Qaqamın yakınına başımdan geçen vakalardan soň ähli zat üýtgedi. Ähli zady gurşayan şol rahmet kapady ahyry men üçin açyldy. Indi men bütünlüği başga adam. Boynumdaky kişi haklarynyň halas bolmagy, eden etmişleriň ählitinden taplanmagy şol ýüregime tügedi. Indi tanayan adamlaryň ählitini ýözümden rady etmek isleýän. Men güne deryasından çıktım birce düş bilen. Ahırında düşündüm görünüm düşteleken. Men bir cahil adamdım, çöllere düştü yolum. Kişinin hakkını bilmezdim, tenkeken içemdim. Tova Kişin hakikalmasın mende, razı ol menden. Men tova ettim günahime, razı ol menden, razı ol menden. Men demir yol mendenleke yadyma düşýärmi? Şu ýerde aýdyrlam diňe hem gitmeňe päsil bermek üçin näli? Men hakykatdanam. Bizim komşumuz eýerler. Bir zat bolamyka? Hawa? Yalan, ya dilim tutulur ya bir şoğuluk bolur. Ne aýlaýsam ham. Hoş geldiniz. Bir zat almakçymysyňyz? Yo, peynir alajaktım. Hawa peynir, köne peynir. İşiňiz eleri. Dukança ýygyny düşünürip bilen ok mergwana düşünürjek diýsene. Tawul kaka. Murat, ýerläpsiňizle haýyr bola. Ay, ýöneli. Özüň näme üçin ýer geldin? Kakam ýolura düşürädi. Ha, şey diýsene. Näme? Ýokla merwe. Ýagdaýlaň neçik? Ýagdaýlaň näýli? Ýagşy özüň nähili? Öýlen boş dämiň. Arada bir zat gürleşipdik, dolu guturmandyk. Eger boş bolsaň, men ertir gelip, ertir. Serkerde. Sizin pikiriňizçe bu işin soňu nire bararka? Merwe hanym bilen. Men öz işim bilen bol. Onda öýlen gelerin bolýarmy? Bolýa. Garaşýa. Ine şunu saňalım. Erteriň haýyr bolsun terkerdem. Şşş, ulaga men. Men hiç taýdamok terkerdem. Çynım, bu gede kiçil waka bolanok. Ay goýa. Onda bu atasanyda näme işleýän? Ya gece lokmana derip özüň nawçylyk etdiňmi? Men walli beset. Yer jepparan urali.
Alo. Ulagas Murat Bey. Gözüm sen nedir? Sen näme qaharlanmajak bölümden gowy ýanyk şeýle dämi? Şeýle terkerdim. Murat dayı. Murat oğlum, iyiliktir de inşallah. Hiç saat yok lejejan alad etme. Erteliň aýryp ele karym ýagdaýlaryň gowmy. Allah ýalkabyl özüňi nähili. O da şükür oňşup öýrtede. Borda baňa ruhy dedim. Murat ýalňyz? Wihi, bu köne goňsymy Şükriýe hanym dämi? Şükriýe hanym ýagdaýlaryň neçik? Haçandan beri Murat adam bolupdyr diýdiler. Tow edip ogurlap alanlar bile radylaşýarmyş. Gaty özü görüpdir diýdiler. Ýöne men näme diýen bilýärmi? Şeýle bolsa men ýalyma da gelirdi diýdim. Meni rady ederdi diýdim. Ya men ýalňysýarmy, he? Any gürlü? Şükür daýda. Şogun ýadyňa düşýär gerek. Ogry var, yetişewerim, öýme ogry giripdir, kömek edin. Şoň senden şübhe edip demem. Her ne däldir diýdim, goňşuny beýtmez diýdim. Ýöne kimlere nämeler eden geçdip. Hanen näýt, şo senden gerek. Pullamy senden gerek. Bilýärdim. Şükriýe daýda ananay. Sen ýanyňda barjakdym. Hany ogdy senem bardym. Ýöne adam şeýle köpdi bolýyn. Beýleklerden maňa ne peýda, ha? Men öz hakymy soraýan, onda da häzir. Eşitdiň meni? Şükriýe hanym baş üstüne. Gelin, içeride çöldi söýleň bu işi. Baş üstüne ýörüň ali. Gözüm sen nedir? Owa. Hakykatyn çöpüllü. Şükür daýda. Meni bağışlarmı? Bolýada bağışladım. Ýöne bir zat aýtaýyn. Hemme kişi meni ýal anhat bağışlar öýtme. Hani öp? Yer sag boluň anna. Gelip dur. Şeýle bir köp ýalyň şeýşetdim bolýyn, kim bilýär, ýene nähil maharçylyklar ýüze çykarka. Garaşman bolsam şeýdip ýeriň teýine girmeli bolaryn. Ýöne men ondan beterne de münasip, beterne de. Rüstem? Oğlum? Rüstem. Rüstem! Murat dayı. Murat. Bäriňe seret Murat. O kimdi? Rüstem. Murat dayı. Rüstem diýänim kim? Rüstem ağa, nire varýas? Bakım görersin.
Sabret. On sana meşitmedin mi? Kakan 2 saatlap seni bana tavsırdı. 2 saatlap sen men elimde. Arkayın mol. Häzir koçum, sen men gowju dinle. Ferit içerik gelip şu yerdeki adam biraz güymerdin, bolýarmy? Bolýar. Hoş geldin ýagşy ýigit. Näme gerekdi? Neme? Bulgurça gerekdi. Eneler onun için. Oo, berekella. Yan gel hani. Şu yerden halanın alay. Ferit ne berdi de var. Hay berekella. Oňa diş ettin yeri. O men ilkinji etmişimdi. İlkinji ogurlugymdy. Ýöne örsemiň arkasynan bu iş dowam etdi. İş etdigimçe de ökteledim. Ökteledigimçe de paýym artdy. Soňum onsuz milýäňiz. Şu hapa men şu derarly bulaşdym. Irsem derarly. Şu ýoldan ýören özüm bolsam, meni şu ýola salan ömrüm garaldan ürsemdi. Şoň üçin dünýäde iň ýigrenýän adamym şol. Murat dayı, beýtme, gynanma. Senin gow adama. Onu da ören gow. Özüň ýazgarmy oglum. Belki Şükriye hanymyň gelip giden sebäpli gözüňe görünendir. Bolmasa ol adam şunça ýyllar soň näme sen ýanyňa gelsin? Bilemem ogaja. Ýöne gözüme görünmedik bolsa, gurrunsyz bir şerif üçin gelendi. Vay, inne takatym tükenni. O gelen kim? Sizden soryan. Alo. Nowaçylyk şol geçtin, sağ ol. Nowaçylyk şol geçtin, sağ ol. Hadar. Oo, Fuat, hoş geldin. Ölmedi itdilen ne? Hoş gördük, hoş gördük. Gittin ay. Hoş gördük. İşe velelen soň buram gara bermedin ay. Yok lay. Men başa ýerden öýtdim. Sen sorama. Neme, eşdiýärmi? Boş bolsaň gürleşip bilersmi? Gürleşmän näme, haýyr bola. Näme mesele? Mesele Merwe hanym. Men söhbetleşdikden soň habar bererim. Efendim soň eltay bolýarmy? Yok, men Murat dayı bilen galça. Sen koşulma. Murat dayıň diýeni bilen bolýarmy oglum? Onda işiň soňuna bolsun. Bolýaja. Efe, ýa-da men bir ýere gitjek. Sen diýenme etdim, maňa şu ýerde garaş bolýarmy? Bolmaz, menem gitjek. Oho, Efe beýtme ahyry. Bu möhüm mesele. Bolanok diýene, bärde şuna daýda bar. On saňa monam çin bärdi. Sen on kowduga. Onu kapıdan kovdum tüse çıkardan yeriye. Anlat bolla sen kovdana. Yorani kıymet. Onunla gürleştik mi? Hı. Oho, sen benim başka neye misliyem? Nere gidiyem? Evet. Yöne hergi suna aydaymağın bolýarmy? Men äder mer odaydan ýanyna gidýän.
Öğrenmehun gurrunum var. İnni köşeştin mi? O yeni nire var ya. Aydıp bilecek değil. Aydıp bilecek değerliye mi? Nemetcek gol ya ayda. Eğer aytsan sana şokolad alarım. Atım terkerden yanında katı maskara bollup. Mergolun gurruş yok günüm. Doğrusu bir ilkinci gedegen değil. Ahırkım. Nehir borka bilem okta. Belki in kovsi. Aşağım olup durma. Tap marsın. Sen nemişin var verdi? Nemişliyen? Edin etmişliğin adı gördün mü? Benim başka nemişliyen sen? Sana neyme gerek? Murat. Sen men bağıtımı karalttın. Nehiri etirliseken biliyen mi? Rısva bollum men. Her gün yerden bugün yüzüme kim tüy korurka deyip duruyan. Her gün hoğsarlımın gözünün alnına maskara bolyan. Barım sen zerarlı. Emmesi. Hüt. Kaydıp önümden çıkaymağın. Hergiz. Tövbedenime şükür et. Bolmasa seni men elimden hiç kim halat edip bilmezdi. Hiç kim. Serkerden. Sizin pikirinizçe bu işin sonu nire var arka? Merve hanım bile. Bulun arasında tüyügü püyügü mar olaysa. Murat birden bir gün gelip kıydım bilen durmuş kurcak. Oo, men nämeler pikir edip durna? Allah can. Sen meni akılımdan mıradaştırma veri. Ey Huday. Gel. Serkerden mümkün mi? Näme boldy? Bir mihmanıňyz bar. Kim kawal? Oho, bay, o Fuat kardeş, hoş geldin. Nire aytırım bolun ayten? Hoş gördük Serkerden. Görünmän oň ýaňy, kuyruk tutturan o ayten. Adam diýeniň käte görünür ahyry. Borda geç oturany. Sağ olun. Ha, yeri? Näme täzelik? Uğrudylan ýerinden hoşal öýdýän hiç habar tutan okla. Yok Serkerden. O yörem edil bäriýaly. Göwnüme degýäň, bu näme diýdiň? O ýerde men bar ýerim ýaly bolarmy? Dogry aýdýaňyz. Bu yerden habar tutmak diýsem ýalan sözledigim bar. Enim, eger beýle bolsa, näme üçin beýle gyssaly işe uğradylmagyny haýyş etdiň? Oğlunlardan torasym olaryň sebäbini bilen oklar. Fuat, saňa diýen. Serkerden. Aslynda menim şoň üçin geldim. Gaharlanmagyňa da mahmal boli. Iň ogsu bir wada aýdyp diýnaýyn. Ey Allah can, görle, meni gaty gyzyklandyrdyň sen. Gitmegiň sebäbini nämeden bir aýdynny? Men gitmegiň sebäbi Merwe hanymdy. Merwe kim? Tedim gelmüdenmi? Ya da Merwe diýäniň biziň Merwe'mizmi? Hawa. Her gedek şeýle bolýar, her gedek. Haçan geleceğim üçün bir adım etdim, öňümden geçmişim çykýar. Toňky demmeçeni bu şeýle boljak öýdýän. Memen rahat gün görür, ne de gosarlam. Şeýle ýagdaýda baryp, oňa da haýypdämi näme? Şeýle geçmişli adam bilen o nädip geljegini gursun, nädip bagtly bolsun. Nädip bagtly bolarys? Nädip? Hoş geldin. Nire aýdýar? Murat. Men muny beýdip bilmen. Başarman.
Bärdi işleýäkem. Alaytada soňky 1 ýylda Merwe hanym haçan geldi. Oň bolan duýgumy ýüze çykarmalyk üçin hemişe gasarýal ýer gözledim. Ya baryny aýtmalym. Ya da bir ýerlere gitmelim. Ýöne bolmady. Gitdim hem oli bu mesele men üçin tormady. Men ömür boýy pişman edip gedenden bir gezek maskara bolaýyn pikir etdim. Onsoň ýalňyş bir dadaýdan bolsam ötünç soraýan serkerdem. Aýdýanyň nämenin beýle dälli? Ýani mi? Näme diýsem kämenim? Elbetde ýagdaýy düşünür ýaly tenini ata däl. Borda, häzir sen in gowdy git. Menden hawara garaş, bolýarmy? Eger niýetiň çynlyky bolsa, ben ýagdaýy Merwe ýaňdadyn. Teret, ödüň bilýän men seni gaty gowy görýän ýöne neme borda. Haýt haýyrly bolsa şo bolsunla. Sag bolun serkerdem. Sag bol. Senem sag bol. Baýba, gyýdym haçan ýetişip ýörkä? Haçan durmuş gurar çagyna ýetdik ka? Eyho, Allah'ım aklımdan muradaştırmaya vurur beni. Gelen adamın adı Rüstem mi ka şonaydın? Ol öňkürüsem mi ka? He, näme üçin gelipdir bilmediňizmi? Men kime diýen? Gör häzir. Murat daýy. Murat, ýagdaýyň ýagşymy? Agam, men efeneldik geleýin. Ýygyma gelmegme mahmal. Gelmesem, bolýar sen gaýgatma, özüm ýaparyn. Bolýar. Murat daýy, Merwe daýda öyle gürleşdiňizmi? Näme boldy? Näme gürleşdiňiz? Salam. Murat ýokmy? He. Inni waka düşünükli boldy. Ýok gadyrdan gynansagymy bärde der. El telefon öçürilipdir bolýan gelen maýdarmy? Elbetde aýdýanyň näme? Gelmese de öýüne jaň edip aýdaryn. Sen arkaýyn bol. Ta bol. Oy bu ne akil bolýar? Maňa da janynan ýa. Üstüne gelen uyalmad. Oğlum, näme düşünýäň? İşdäm ýok. Ece söhbet näýli diýär? Söhbet gowgetýär oğlum. Adam dostlary bile ajaýyp söhbet öçümde sagatlar minuta dönýär. Ýöne sen munyň gatgow geçmedigem diýär. Ya ýene de Rüstemmi? O del Melek daýda. Merwe daýda sebäpli. Şoň bilen duşmagy gidip şeýle boldy. Näme bolýar? Sen diňe şuna daýda aýtma diýdiň ha. Oğlum, Merwe bir zat bolupmy? Näme bolsun Ece? Men ýaly adam bilen oň arasynda näme bolsun? Rüstem diýdiň ha, o men gözüme görünmän eken. Soň ýene çykdyňdan ol. Gara tegmeli ýaly bolup, özüm iň gereksiz wagta çykdy. Senin ona näme gerekki? Sen mi? Sen nähil utançly adam ekeniň? Näýüdiň o öýme gelýän? Maňa seret beýnamyz haramzada. Murat, bir gerek bir dinlä meni. Dinlärin goja ha, men sen dinläp şeýagdaýy düşmedimmi? Sen dinlärim üçin. Murat, beýtme. Ece sen goşulma giýrýär. Gel beri haramzada. Ýöre. Şolar görýärmi? Görýärmi Rüstem? Teret şu kağızlara, teret! Taňa çynymay diýän, näçe aýlap şulary duýşymda görmedik, ýeki ýyjam bolmady. Teret, sen salan ýolunda men näýil hapalantyrdyn? Galyr kelleňi! Murat. Haýşe diýär. Men bagşla.
Näme? Men bilen bir yere gidermiň ha? Ýür. Gurletin örütsem, biz nira var ya? Örütsem. Sen ne sorul ya? Cogap berde. Şu ýere. O toğunda kağıdlan var da, hani men geçmişim diýänim. Şu ýörem ine men geçmişim. Men radilaşma tanawum. Toweden men näçe bolany anantan ýadyndan çykardım. Onsoň çukurlary sanamakdan başga zat sanamaga wagtym bolmady. Hakyny her bir adamym üçin bir çukur gazdım. Radilaşan her adamym üçin bir nahal oturtdum. Ferit, olar bu ýaly. Käsine motordan meheniz bir hepde de bolanok. Ennemini 3 tane çukur galy. Biri ayalım üçün. On sen tanımarsın. Sergezalığım zerarlı. Aktık söymeli yaşımda öýlenmeli oldum. On ýanynaky çukur bolsa sen üçün gazylam. Abeyle kitnäme? Üns verme. Onu bilmeden gowar. Onu ýa ýagşyla bolýan. Bu näde beýle boldy? Ýerden bir hili öýlen başga hili. Adam diýerim düşündirer. Merwe, sen ýagdaýyň gowdamy gyýdym? Ýaxşy. Hany geçýerik? Sen bilen bir an gurlaşýatyň beýle gyýdym. Bolýa kakajan, ýöne näme hakdy? Ulas gyýdym. İlki men üçin nähili agyr düşýäni düşünmegiň üstleýän. Sebäbi sen men bu dünýädäki ähli adamsyň gyýdym. Sen muny bilýändiňli. Elbetde kakajan. Ýöne bu urrunlar nerden çykdy? Ulas gudym. Her bir enaty öz perdendiniň bagtyny isleýär. Elbetde menim şeýle. Ýöne näme? Kaka näme bolany aýtana? Näme Merwe, ýüregiňde durmuş gurmaga münasip görýän adamyň barmy gyýdym? Men kaka. Bolýa, dur gyýdym, dur. Garym gatym etdik. Men ýöne soraýan. Meselem, bile maşgaly gurmak hakda pikirlenşen adamyň bardyr. Näme diýen, maňa aýdýan näersiň? Şeýle adam barmy gyýdym? Mehriban gyýdym. Ferit, şu babatda duşup gurlaşýan adamyň bar bolsa, çekinmede aýt. Asla gaharlanjak däl, eşdiýäňmi? Söz berýän, başga hiç zat orajagym däl. Yok. Bu urrun goýup netsek bolmam kaka. Uzyn gepin gyýt gafaýna şeýle. Adamlara yetiren ziyanmayı bilmesine bildim. Üstesine ayalma men taşlak gitti. Uzak wagtyň dowamynda köp adamyň hakyny idim. Şunça wagtlap näme etdiň diýsen? Ine umumana sana görüň berdim. Köplen şu ýerde bolmaly boldum. Haçan diýsen, soňky çukura girmezden öň
Şu çukurları doldurmak için ılgap börün. Ondan men çukurlam näme? Men hini ýoluň başlangyjyny. Hasan bir adam etdim, ayağım başa urjy kura gidiye. Şu yaşımda da gelecek hakda arzu etmekten yüze vurdum. Hatta halayan gıydamı toy teklini aytmaktanım kaçıp börün. Häzir bana aytan öğretsem. Hey men derdimin çäresi bami. Menem şeýle çak edipdim. Murat. Maňa bir düşünse sen düşünmeli. Haýyş edýän, meni bagşla. Näme diýseňe deýin Murat. Gaýrat et. Näme diýseňe deýin. Näme diýseňe deýin Murat. Allah can. Nire yöneltem öňümde ýollar goşalan ya. Ýalbarýan maňa dogry ýoly görkezip. Dogry ýoly saýlamagy maňa nesip eýle. Rüssem. Biziň rüssemiz tob edipdir. O men bilen radylaşmaga gelipdir. Hakykatdan emmi? Mene dogry seni de muny bilemok. Ýöne men onu anyklaryn. Hakykatdan şeýle bolaýyny da inni giýişdämi? Günälemme aglamakdan eňa gözümde ýaş galmady. Murat. Ýagmyr näme bolsa göz ýaşam şodur oglum. Rehmet kesilmese, kalp guramasa, gözün ýaşy otarmaz. Ýöne merhemetime nasip bolmak üçin merhemet etmeli. Ýadyňdan çykardyňmy? Razylaşmada iki sowap bardyr. Bir razylyk soraýanyňky, beýlekisi razylygyny berýäniňkidir. Ece. Bir ürüsem arada gurrun edýär. Men malumy däl. Ömrümi ogurlan adam marada. Men Merwan ýanyna näme üçin gidenim bilýärmi? Merwan ýanyna baryp durmuş gurmagy teklip etjekdim. Ýöne oňa dözmedim. Näme üçin maňa diňe erwes zatlar gurrun berýäňde, şular ýaly gowy zatlar gizleýän? Ece eşden okmy? Goý bolsun etdim diýän. Murat. Beýle aňsat goý bolsun edýän bolsaň, gürleşmäniň gowy bolupdyr. Ýoksa men saňa dälle, şo gyýjagada gynanardym. Merwe. O kakacan. Sağ ol gydym. Neme, men saňa bir zat aýtjakdym. Şunu öýleden soň hasahana barsam, gürleşmäge wagtyň bolarmy? Bolar bolyn eýgilikmi? Ay ütköçkät ýoklarydym. Borda baryn, şonda gürleşýär. Bolýarmy? Bolýar. Yer onna. Azyma inni garrap ýördüň öýdýän. Gör öň nähiliň inni nähili. Biram gant diýipdiňiz. Hawa. Hawa. Ähli jemi 17 lira bolýar. Başytyny.
Doğru mu? Rüstem ağa, setanan bolsaňyz dogurdur. Yer işiňi dileri. Hay kezzap. 30 lira vermeli halyna 20 lira berdi. Wahir Rüstem, saňa tas ananypdym. Hatice hanım. Hatice hanım. Hatice hanım. Hatice hanım. Hawa. Men size gaýtargyny kim beripdirne? Ine 10 liraňyz başlawering. Uy, şeýlemi? Gyýdym. Balacığım. Rüstem, han sen söz beripdiňe, gelmen nitdiňe. Nigmat. Sen bunu maňa köp görme. Ötünç doğradym, başlamadım. Yalvardım, kabul etmedin. Bolmany gyýdym görmäne bir päskel vermedi. Sen her gün berdi. Elif alet etýän çyn bolsa ondan taşrakdyr. Maňa ha gün görkezmedin. Oň ömrüni birden alet döndürme, gaýrat et. Nigmat. Haýş edýän. Indi maňa inan. Men gaty ütkedime. Nigmat. Yalvarýan. Ağam. Rüstem ağa. Merve? Kakacan, ýör çaýhana baraýaly. Elbette baralygyydym. Ondan bu gaty gowular bilýärmi? Atalygy bolup arkaýynja gürlejer. Şu ýerde oturaýalmy? Hani geçende? Merve, dün akşam gürleşen mediatındadırlar. Kulak gıydım, üns ver. Bu ne hili kıyını işepken ay? Merve, Fuat yadın ölçüyemi? Olun bizim bölümümüzü işleyedi. Ana dün şo geldi, Pırat gümür yamır ettik. Neme, gurrun udaldı oturman gerek yok. İnge ta saate geçeli.
Ahir hayırlısını dilep sana söz aydayandan aytdy. Kaka. Gıydım bir dursana, dinle ahiri. Yeri sözüm bölme ahiri. İm bolmanny men üçin bir oýlan, teret, Fuat ören arasy oglun. Ondan men özüňem tanaýaňa. Düşündirip bilemok. Aty üçin gıydyny başga birine bermeň nähili agyr işdigini sen düşünmersiň. Ýöne başga bir tarapdanam näme üçin ýalan sözläýän adam öz perdendeniň ýalňyşyp tertibini taýlap tutmagyny mokýagyr. Gerek. Hayha, nirden tapyan bu epi beýle zat bolmada. Men diňe saňa gowsy bolsun diýen. Ondan bir özüň aýtdyňa, gurlaşan adam ýok diýip. Gel hakaň diýen netde Fuat bilen gurlaşyp gör. Heret bolmasa saňa söz berýän, asa tekrarlap durman. Bolýa. Eger isleýän bolsaň gurlaşyn. Iň bolmana sen üçin. Gıydym. Maňa ananay, men diňe saňa gowsy bolsun diýen. Kömek ediň. Saklan. Here sak bolun. Näme boldy? Nirde agyrýar? Birden ýykylaydy. Näme diýjegimi bilmedim. Merve. Sen berde mi? Merve. Lokman, on ýagdaý näýili? Siz oň nämedi? Yollaşy. Bilýärmi, ýagdaý gatgowdy. Elimizde heniz barlyň netijesem ýok. Ýöne bir zat anyk aýdyp biljek. Oň ýüregi halis tapdan şupdyr. O gorguli ýaşan bolsa 55 ýaşandyr. Ol özüne etewan etmändir. Eger wagtyna gelen bolsa hökman bir alaş tapyp bolardy. Ýöne häzirki ýagdaý ferestene iň güýçli operasiýadan soňam ýerinden turup bilmezlik ahmal. Senin nehirine ýagşylaşypdyň. Lokman bazym gutularsyň diýe. Murat. Men öz ýagdaýym gowulýan. Onda näme şu wagta jeni teretdirmediň? Näme üçin bejertmediň? Wagtym bolmady. Gije uny radil galmak. Ýa-da şu dukan üçin ilgadym. Sen dukan maradaýdyňmy? O yer menki del. O yeri ayalım hem gıydım için işlediyən. Ayalım beni bağışlamasa da, gıydım beni asla tanımasa da, men ölümden son, bulmanı güzeren aylarlık olsun neydim. Inni bu dünyada yeki teg islegim, şu dükkanı ayalıma verip, galan sonqı, 3 adamdanam, ötüncün almak. Üstel 2. Men nahalym taýarlagym. Men senden razydyr. Ýöne beýdip bozulmak bolmaz.
sen adırak dinle. Gerek bolsa beýleki kisinden bile gidip ötünüş torarız. Yeri, sen meni iş edinmedi. Şu şepagatçı gidin yanına var. Şunça wagt itirenin bestir. Merwe bara deşitdiňmi? Yan qaqaty gelipdir görýän bolan oňa söz aýdýarmyşlar. Nireden kägaýsal hastahanadan mermike? Yok, bidiňkiler aýdýançyny bolsa, giýew boljak ýigit polisiýa işgärmiş. Assalamu alaikum. Arma göreyim. Hani içiňi dök, näme täzelik? Irsemli işiňi düzetdiňmi? Hawa. Demek ötünjüň beripsiň-de. Eýsem özüň ýeride. Hastahanada agyr ýatyr. Aýalyny taşlap gidipdir. Bir gyýdy bar, hakadyny atla tananyp. Kiçeňrek dükany bar. Ýöne neresime ýarýan ede maşgalatyna. Häzirem boş duran rol. Allah bilýändir bolun şunu onu istemegem ahyrym şoň hyýar bolajak diýen. Näge boldum Murat? Salam. Bir çörek versene. Baş üstüne. Allah ýalkasyn. Sag bol. Sona, bu näme etdiň gyýdym? Çörekini çykany wa. Sen o çörekini ýerden berdiň. He? Şulardan? Sona, olary agram ýeten okdy goýduma. Olary müşterçi näme ahyry? Diýmek sona. Näme bolýarmyş? Barbyr çörekdir de. Dilimden zat elbetde. Soňy bir iş tapmadan şol adam tapdy, ötünjüni al. Kardaş. Eşdiýänmi? Ol ýeşil tapdy gadyrdan. Hay, bu orada. Yermen gittim. Anha işler şeylerekde. Elhamdülillah, ahir adam tov edip yolunu düzetdi. Ayrılışımla pişman ediyen mi diýsen, elbette diýen. Ýöne häzir gurrungum o del. Eýse aýdyşym ýaly tov edenimden soň il bilen razylaşjak diýip çekmedik edýeti, etmedik çykdyjy galmady. Bu haýyrly ýolla şeýle bir köp pul harç etdi bolyn, sen sorama. Hemmesi men zararly. Aslında elbette şeýle ýöne gaýgy etme. Menim aslında şoň üçin geldim. Häzir öňkürleşim saňa hiç zat aýdan näler. Ýöne men şular ýalzatlardan azda käni başym çykýan bolsa, şo pullar ýerine goýman. Hakykatdan razylaşdyň bolmaz. Ýagny özüňi aldatma diýjek bolýan. Ýaşy boli, men taýar pulum ýokda. Bir dükanym bar boli, Olam häzir boş dur diýäňmi? Bolýa. Menem gaty işli bolýan, ýöne isleseň, sen aýaga galýansaň o ýer meni işledeýin. Murada biraz berýeň ber. Bolmanna 500 şaý bormy? Näme de bolsa. Dogry aýdýan boli, saňa ýük boldy mene. Näme ýük gadyrdan? Höwes bilen ederin. Açar nerede?
Şu yerde. Şkafta penceremin yüzüne durgıydım. Yöne Ferhat. Maradeş deyse. Oğuyda näme iş bolýan diýip öýkeleme ahmal. Onsoňam haýry işgirliğine edilmelilämi näme? Ýagny kömek edenmi hiç kim bilmese gowy. Maňa ruhsat et. Soň gelerin. Allah ýalkasyn. Yöne gıydım. 2 gün soň tölew bermelle. Yer borda, onu çekmeden vererde. Sana hayranmyryn Murat. Şunça zat bolýar, sen ýene Merwe bilen ýüzleşip burlaşaňok. Ahany sen her näme bolsa da, oglum, gyýdyň ýagdaý hakda hiç pikir etmedingmi? Birden oňam seni göwüni bar bolaýsa, he? Kim bilýär? O nähil ýagdaýda. Men onsam özüm hakda däl, çok da oýlanýan eje. Iň dogrusy şudy şeýle de boldy. Oglum, Ferhat, men Merwe üçin aýdýan. Eje men belli bir karara geldim. Haýşe diýen inni bu arada gurrun etmeli. Men üçin aňta düşendir diýenmi? Merwe. Gyýdym ýatdyňmy? Gyýdym, saçak taýýar, yer gel nahar edineli. Biraz kellem ağır ya kakana haricette. Befasy jinirek Ben tikany. yere gittik ha bulor. Bulor näme işleýär kägis? Ağlatangdan. Näme bolýar ka he? Uf. Çekilin hal, çekilin. Näme bolýar he? Aýrylyň. Be, mehelle näme goý? Näme üçin işdiňiz he? Näme üçin bolsun söwda etmek üçin. Bir semaga beýle giýjek alan okdy. Goloýda başga dukan barmy gidäýär ýaly. Bolun giýerelim, bolun. Bolun giýerin. Etli wagtda biriňizden turjak bolma. Eger diýin jalmasaňyz. Murat, dün ýanyňa bardymy? Näme diýdiňiz? Dün akşam ara ýanyňa barıp baryny aýtmaly. Bardymy? Barar. Hökman barar gyýdym. Boş boltan gurlaşyp bilermi ka? Elbette. Aşap düşelimi? Yok, şu ýere gowy. Şu meselen tiýdirek gurlaşyp men üçin has gowy boljak. Ýagşy özüň ber. Men köp oýlandym. Ezatanam sen akdy. Ýöne bir zada düşündim. Sen beýül menem tiken. İslen tikeneksiz gül bolmaz diýsin. Ýöne men pikirimçe sen tikensiz has owudun. Sen mensiz has bagatly bolarsyň. Belki ýalňyşýandyr. Belki sen ömür boýy maňa haýyl bolarsyň. Ýöne men bu wujdan azabyny çekip bilmen. Teräl sen meniň has gowlarym natyp. Ananay, bu ikimiz üçin has gowy. Haýyş edýän Murat. Haýyş edýän. Gaýdyp goloýma geleými? Haýyş edýän. Dinleyen Ibrahim ağa. Näme? Näme bol aýda ahyry? Bolýar barýar. Murat ho. Oglum ýene näme boldy? Ün fermagam. Her halinde gutardy bolsun. Gorkutmasan enim näme gutardy? Ýalňy Merweň ýanyna bardym. Barıp aramaşykdygymy mälim etdim. Näme etdim? Ağam haýyş edýän sen bir başlama. Iň dogrusy şo dämi? Iň dogrusy ýaňmy? Näme beýlere gurrun edýän? Gorkdum diýsene. Näme diýäniň bilýärmi?
Bilýän Murat. Seni minni bilsen gowur. Töýmek bilen töýülmek uly jogapkärçilikdir. Ya ha şertini berjä ederdiň, ya da asla baş goşmarsyň. Sen maňa şuň üçin jaň etdiňmi? Ýok, ene şuň üçin jaň etdim. Salamu aleykum beýler. Wa aleykum assalam. Ýagdaýlaňyň neçik? Inim bolan işden habaryň bardyrla. Gaýga galmaň serkerdem. Inni gyýdyňyň töwereginde görünmen. Hey, arslanım seret. Biraz giýinrek seret. Onsoňam ödüň men ornumda goýup gördi, näme ederdiň ödüň? Ödüňi biderek ýadatmaň serkerdem. Aýdýanyň dogry. Siziň ýeriňizde bolsam menem gyýdymyň töwereginde ogryň aýlanyp ýörmegini islemezdim. Häzir ruhsat ediň. Men bir näçe soramaly. Men bir zady bilesim gelýär kirdem. Siziň pikiriňizçe Muradyň kemçiligi öňden edin etmişlermi ýa-da oň olary bilen ýüzleşmegimi? Sebäbi hemmämizem ýalňyş ýa. Ýöne hemmämiz geçmişimi bilen oň ýaly ýüzleşip bilemizok. Bu näçe gyýdym? 1,5 lira. Şeýlemi? Hawa şeýle näçe direýtdiň? Gamma deken gyýd. Ödüň ber. Onda muň wagt näçe? O da 1,5. Düşünükli. Bir takka çallym. Bolýa. Oğulcuğum gatgy görýä. Hemmesi 2 lira 30 kuruş bolaýa öýdýän. Näme? Başga näme? Bular söwda merkezinden alsaň adyndan 4 lira bolardy. Dogruda kağıdynda şeýle ýazylgy. Rüssemaga tag bolsun bahalar ören arzanly. Düşünükli. Bir kilo tuwallym oýdym. Bu näme he? Daýda, bu eliňdäki tuwi. Bahalan ot bilen ýalyn bolanan habar ýok edýän. Ýylyny ähli toýda palaw uşurýa he? Bahata şeýle ýazylgyydym. Rüssemaga bere kella zatlary arzan satardy diýmek. Diýmek? Rüssemaga kimmiş? Çykyň dukanymdan, çykyň. Şu arzançylardan beýdar boldum. Näme bolýar? Ha, yeri. Dukanyna hasap geçmeli. Çykyň. Näme gaýkylyklar agay? Boşadyň dukany. Yer barın. Ey towa. Elbette siz näle dogry hasap etseňiz. Ýöne eger size kynçylyk öğretmeýän bolsak, gyssamyz özümiz bilen elbette barmakçy. Merwe hanym. Bolýa. Haçan näýseňiz geri berin. Onda eger göwnüňize laýyk bolsa biz ertir baraýarys. Merwe. Sen gatyňdaky bir näçe ýerinde ýok. Ady näme diýşeň Muratbek? Rüssem. O ne hil bolýara? O ýaňjyda ýerine dagry. Nire edip biljegini bu jenap bilen okmuka. Bilýär öýdýän. Gaýdym. Jan gudym.
Yaxşymyň? Näme diýdiňiz? Hawa, gowy sag bolun. Eliň ganyala. Ullu kandat däl çynam. Bolsun oýdum. Deri öňüňde barda arasala. Abaýmasyn. Bolýa sag bolun. Başytsyň. Özüňde duruversin. Sag bolun. Hoş geldin. Hoş gördük. Eline näme boldy? Yıkıldım. Irtym ağa. Ağa berden hem işleýär. Düşükden turmuly heraten. Bir unu gelmände näme bolýarmyş? Gyýjagy teň kakysyňdan bilen oga. Murat. O men tanamasa da men onu bilýän. Hani ýör seni hastana ýakydyň. Ýör. Men bu iş bilen gyzyklanarym, töz berýän. Hani ýör agam, ýör. Ýör gidelim. Ece, ol adam kim? Haýsy adam gyýdym. Ece, kim hakda aýdýanmy özüňem bilýän. Onu birinji gedip görýändir öýdýänmi? Gürrüň bersene. O maňa näme üçin beýle kömek edýär? Onu soňam düýnüň bilen näme hakda görüşdiňiz? Haý ýöne kyýdatly. Ece, Ullu kandat däliýän, hani ýörani. Hawa, tuğu 5 lira, yağı 3, çöregim 2, tegelek 10 lira versen yetýär. Beýle bolmada gadyrdan başga ýerde 6 köp bolsa 7 lira bolýar. Sen onna başga ýere gidäý. Dogrusy, beýle waka başga ýerde ýokduram. Oho, ýene şokoladmy? Dogryň aýt, muny ogluň alýanmy ödüňe? Saňa näme? Bolýaly, ýaxşy. Hani göreýin. Şokoladlar 2-den, çörek 6 lira. 6 lira diýäňmi? Ýok, başga näme? Hanım haýyş edýän, şatlyňy dostlaňy paýlyny eradylyň ödüňde sakla. Hani? Ente görürsiň sen aýagyňdan şikayet ederim. Vay, bileniňden galma. Inneki, gel. Erteriňiz haýyr. Men rysam agan ýollaşy. Biraz gurlaşyp bilermi kak? Elbette baş üstüne. Allah ýalkadyn. Men ürsüm taşlak gaýdamda Elif 1 ýaşyndady. Görüp otursak 10 kil geçipdir. Kynçylyk çekmediňizmi? Hey, kynçylyk çekmenmi? Ýeka başyma üstüne de yumruk ýalçagy bilen nämeler görmedim, nähili işler diýişledim. Ýöne bir zat aýtaýynmy? Bir çegedegem ürsüm ýanyna gaýdyp baraýyn diýmedim. Sebäbi gyzymyň bokurdugynyň haram lukma geçmegine arazy bolmadım. Dogry edipsiňiz. Näme diýseňiz dogry edipsiňiz. Ýöne onuň aýyn gurysym aga gaty özgörüpdir. Öňküleri ýalyl. Çöreğin tahap zahmetine gadan ya. Ürsüm öňüm bu zatlar aýdardy. Menem sada da ananiýatym. Ýöne bar yalan eken. Gaýdyp oňa ýüz bermejek bolýan. Sebäbi bu gedegem yalan çykaýsa, diňe men der gyzymyň durmuşam zähere döner. Men size bir zat aýtjak. Belki ikinji pursudyň bagyşlanmagyň ýene kymmatly zatdyň iň gowy bilýän biz ýaly adamlar bolsa gerek. Ürsüm aýaly men ýaly adamlar. Sebäbi ömrümizin baňlaýymyzda tagmany aýyrmagy sarp edýär. Belki siz hiç açan eribedi işeden nälsiňiz. Şoň üçin oň çökýän wujdan azabynyň habaryňyz ýok. Ýöne bir zat bilip goýun. Käýe kişiler gaýtadan dünýä ýynýändir. Siz ýa haň göremegine kömek edersiňiz. Ýa-da ýykylyp ýere ýazylmagyna sebäp bolarsyňyz. meni ağlatsın. Şunu söylep bana kakın ölü diydin. Elif balam, barını seni korumak için ettim. Ece,
Yıllar boy meni allapsın diýen. Häzir döwriň aýdýan men nädip bileýin? Merwe. Merwe, ýagdaýyň içi gyýdym. Eşidýäňmi? Men düýünden bäri oýlanyp görüşüm gyýdym. Haýyrly bir iş etjek boldum bolyn. Ýa-da şeýle teretseňe gynansam töweregimde ýylgyrýan keşfi göremok. Fuatdan başga elbetde. Yer bolýada. İnşallah maňa düşünýändiň gyýdym. Bolýa. Teret, iň bolmanda bir zady bellemeňi isleýän. Sen näme diýseň şo bolar bala. Haçan kim bilen nähili isteseň. Teret, eger ýok diýen bolsaň, teret häzir giderni Fuata jaňa daýyr. Gaýrat et, maňa bir zatlar diýgydim. Ha? Rıthmağı üçin ýagyş delegde bolun, aýal onu bagyşlanok. Üstesine ýene bir adam bilen muradylaşmaly. Kimke ol? Bilemok, sorasamam aýtmady. Men üçin ýagyş deleg edim. El açandan köp bolsun Muratdaý. O näme diýdim? Neme? Sen üçin ýagyş dileg edýänler köp bolsun diýmek özüm tapdym. Siz maňa el öpenden köp bolsun diýýärdiňiz-de. Şoň ýalla. Ayak çaksana. Rahat. Biz tanış olsak gerek. Näme gerek? Men dinle, açık gurlaşa. Bilýän bolsaň gerek. Şu akşam Merwata aýtmana gidýär. Ehe şu. Adamlar sen Merwa bir park diýälmisin diýerler. Diýjek bolýan adam eger şeýle zat bar bolsa ulakda häzir gurlaşar. Soň düşünşmelik bolmasyn. Eger şeýle zat bar bolsa wagtda Merwa bilen gurlaşar. Sen bilen näl? Men düşünşmelik halamok. Eger şu gün Merwa bolýar diýäýse, gaýdyp seni şoň toragyny görmäýin. Düşündiňmi? Fuat. Eger Merwe bolýar diýäýse, oňa gowja seretsen gowwar. Şonu daşdyrmagy mahmal. Ýöne men elim, seňem ýakaň bolar. Düşündiňmi? Bular nire etdik-e? Näme üçin hiç kim gelen okka? Aha, ahir bire gelýär. Han mertirin hayır. Bu yer sizinkimi? Yok, ýöne men mi duyurum yerine näme gerekdi? Ayağınızdan şikayet edýärler. Bahalar ýokarynykdan goýarmysyňız? Kim? Men mi? Men ýokarynykdan näme diňlen bilemok? Hanım gıynansagam bu yeri bir hepdelik möhürlemeli boljak.
Onsam 250 lira jerime tölemeli bolsaňyz. 250 diýäňmi? Neme? Bir aylap yapsaňam jerime bir diýmän, pul menden çykýar. Rüsemaga ýokmy? Yok, yok. Borda, wada berin günni. Şu gün tölöni vermeli günni. Bola aýtdy. Näde etip billerkä? Geri uçma. Merwe, bugün gelýärmi? Yok, özüň bilýän, akşam mehman edýär. Onda ertir görüşür. Bolýa, onda işiňleri. Enkem. Merwe, Yene näme boldy? hay şey diýen maňa gahar etme, hay şey diýen. Bolýa, men ýyda çekildim. Belki kaçandyrnam. Ýöne bir ömür bile ýaşamadak hem bu ömür boyu düşman bolmak diýmek däl ahyry. Hayran galaýmary. Özüňi maňa ýan ýolaş hökümine munatyp görmeýäken, näde tosum bolup bilersiň, ha? Ağam, ýagdaýyň nähili? Düýün geljekdim. Ýöne ýeňe bile görüşümden soň. Murat, şu gedek bir gija galma inim. Nämetin ağam? Men ömrüm ýyllar boýy ikinji pursatyň ýerine kowlamak bolup geçdi. Ýazir sen kim şeýle geçýär. Men söýjek ýerini tapdym. Tapwam ýitirdim. Ýyllar boýy ýanyma gelip ýylgyryp bakmagyna garaşýan. Bolmana sen bir şu gedek ilkinji mümkinçilik elden giderme. Anan soň öwün dolup bolanok inim. Ağam, päsgelçilikler senem göreň okmy? Eger şu iş haýyrly bolsa diýen, ýag-ýaly bolup gider diýen. Ýöne hem işi ýapy ýokury ýöremel bolan soň düşünmelidir diýen. Adam ýalgydan artyk mejbur etjek bolmaly. Göre, şonça ýyllap biten adam birden bir ýerden çykdy duruberdi. Belki Allah şol adama akylyny aýlanar diýip ugradanyr. Mesele şu tarapdan seredip göre. Namat. Ahir geldin o. Men ýadyklamy geçermin. Geçýän Rüstem. Geçýän. Namat. Özüňi ýadatma. Seret ýanyňa kimi getirdim? Gaýdym. Kaka. O Rüstem ağa aýt. Bir hepdelap dükanyna barmasyn. Bolany. Ala. Ýörgýdim. Siz sagyrýa. Näme hyzmat ağam? Murat. Senin ahir köydek bir zat haýyş etsem bolarmy? Elbetde ağam, aýdy ber. Saňa iň gowy düşünýän men.
Şu ağaçlar, şu yerdäki 3-nji çukur hey ýadyňa düşýärmi? Hawa. Men şoň iýesi bilen gurlaşmaly. Soňky bergim. Elbetde agam. Sen adyny aýtsaň bor. Ady Melek. Melek ýalňyz. Ece, Oğlum, Ece, han çalt bol, ırsamaň ýagdaýa gyr. Gaýrat et, tizrak bol. Diňe sen galyň. Agam, ine biz geldik. Ecem geldi. geçtigi bolsun. Nagmat, siz biraz Bolýa, ýür gyzym. Ürsemi, ýagdaýyň niçin? Melek hanım. Sen Allah bilýändir. Boynumda hak alan ahyrky insan. Menden eýil hakyň allyka. Ýadyňda düşýärmi? Bir yüzüňiz bardy. Köneden halan yüzükdi. Hawa, Şu yüzügi men ogurladım. o men elimden galan ýadygar. Sen aldın gerek. Ýene gidip kumara goýansyň. Melek, sen ergin näme günahkarlaýan, ha? Nähili gymmat düşenni? Näçe gynanan bilemok. Ýöne inanay bakadyn beren. Ezasat menden razy bolsaň bolýa hanım. Biderek gynanma. Razylaşmak isleýäne ters gaýtargy berilmeýär. Men senden razydyrin. Hudaýa şükür. Hudaýa yüzüme şükür. Irsamağa. Agam. Agam. Ýagşymyň. Agam geplesene ýagşymyň. Irsamağa ýagşymyň agam. Nagmat hanım. Kaka. Elif. Kim näme diýse diýsin, bir zady heri ýadyndan çykarma. Sen hakyň ilki hem bilen edýän için etdi. Soňam hiç kimiň edip bilmedik işini etdi. Belkol köpsünden has köp papalanandyr. Ýöne bir zady bil. Ol hemmelerden has arasy gitdi. Allah hemmemize şoň ýaly ýükleriniň halas bolmagyny näsip etsin.
Hani bize meyimde gaýdalyň. Murat. Şu wagtlar ejemden galan ýadygarlygy gyýdymy beren niýetim. Gyýdym bolmady. Ýöne bir gün inşallah gelinim bolar. Al. Bu ýüzük sende dursun. Şol gelenne eýetine özüm berersiň oglum. Men ömrüm ýyllar boýy ikinji pursatyň ýerinden golamak bilen geçdi. Eger sen kim şeýle geçýär? Men söýjek birini tapdym. Tapyp onu ýitirdim. Ýyllar boýy ýanyma gelip ýylgyryp seretmegine garaşýan. Sen bir ilkinji mümkinçilik elleň gidermi? Anana, soň öwrüň olup bolanok ini. Murat, Merwe, gayrat et öçürme. Ha işe diyen. sen ýagşymy? Sesin gyrylja geçdilýär. Merwe. Maňa durmuşa çykarmy? Güne deryasından çıktım birce düş bilen, ahırında düşün